Azatlyk radiosynyň habarçysy Marvel aýtynda gulluk geçen ofitserleriň ençemesi bilen söhbetdeş bolup, harbylaryň gündelik durmuşyna barha agram salýan durmuş ykdysady problemalar, şeýle de geçen hepde prezident Gurbanuly Berdimuhammedowyň gullukçylaryň ýaşaýyş durmuşy üçin münasip şertleriň döredilmegi baradaky wagdalarynyň özlerinde galdyran täsirleri barada habar berdi. Harby gullukçylarymyz, olaryň maşgala agdalary barada hemişe alanda edýär. Olaryň hal ýagdan ýok bolunmak, ýaşaýyş durmuş şertden has sagulundurmak, oňa din janmaklary, ahlady däkme çekip, watana halala gulluk edip, uly sünnüklary gazanmaklar üçin ählem zerur şertleri döretmek goýunça uly işleri durmuşa geçirýär. Berdimuhammedowyň 10-njy ýanwarda geçirilen Döwlet Howpsuzlyk Geňeşiniň dowamynda eden wagdalary, habarçymyz bilen söhbetdeş bolan serkerdelerin sözünden çen tutulsa, diňe bir ynamsızlyk bilen däl, eýse ýokary nägilelik bilen garşylanypdyr. Hawa prezidentiň çykyşyny gördük, diňledik. Bu ýerde begenere zat ýok. Biz harbylar ondan muňa göçüp it durmuşynda ýaşaýar. Ofserleriň köpüsi maşgalaly, çagaly adamlar. Maşgalamyzy gulluk geçýän ýerimize getirmek aňyrda dursun. Berilýän aýlyklar bilen olaryň gün güzeranyny hem kadaly üpçün edip bilmeýär. Diýip adynyň eferde üýtgedilip meýlik dilip tutulmagyny soran 40 ýaşlaryndaky kapitan gurrun berdi. Asly da şowuzly meýlis hünärli serkerde, ýagny ol saýlap alan käri boýunça Aşgabatdaky harby institutda ýüriti bilim aldy. Ol mundan soň ilk tejene, soňra da KKI berildi. Häzirki wagtda bolsa Mariýanyň harby bölümleriniň birinde gullugyny dowam etdirýär. Söhbetdeşimiziň howpsuzlygy jahtynden anyk ýerleriň atlaryny agzamaýar. Tejenni kakada gulluk geçen döwürlerim iki çagal maşgalamy ýanma getirjek bolup görüw waryny görendirin. İlki göçe goşlukda ýorlu öý goşlarymyz tozdy. Çagalarymyzy her gedek başga mektebe, çagalar waglaryna ýerleşdirmek hem uly mesele. Hökmany ýagdaýda para beräýmeli, bolmasa kabul etmeýärler. Prezidentlerimiz hem täze ýere öwrenşip bilmän kötenýärler. Şol sebäpli maşgalamy daha şowuzda goýup gaýtmaly boldum. Diýip meýlis gurrun berdi. Ol bu ýagdaýlarda özü ýaly beýlik welaýatlardan gelen ofitserleriň öz sebitinden bolan esirleriň gullukdan gaçmagyna umyt edýändiklerini hem belledi. Hawa, ofitser üçin bir nädowur garaýyş bolup biler. Emma hökümetiň harbylar babatyna siýasaty muňa sebäp bolýar. Ýylyň dowamyny gelinim, çagalarym bilen diňe ýekejek edek diýdarlaşyp bilýärin. Haçan bir esker gullukdan gaçsa, şol sebitden bolan ofitserleriň biri ony tapyp getirmek üçin komandorowka uğradylýar. Şonu baran wadymyza tapsagam, tapmadyk diýip 3-5 gün öýümizde bolýar. Diýip meýli taýtdy. Ol Türkmenistanda eýýäm 4-5 ýyl bäri dowam edýän ýiti ykdysady krizisiň, azyk gytçylygynyň we gymmatçylygynyň hem harbylaryň durmuşyny, belki-de jemgyýetiň beýliki gatlaklaryna garanyňda hem has ýaramaz täsir ýetirýän bolmagynyň mümkindigini çaklady. Prezident harbylary jaý bilen üpçün etjekmişin. Men harby ullugy hem goşanymda eýýäm 20 ýyl töwere wäri egnimde pagon göterýärin. Entege jaý gaýry görmedik. Kadarmada eskerler bilen bile yatıp durýaryn. Olaryň ýan naharlary bilen iýmitlenýäryn. Bank kartymy gelinime goýup gaýtdym. Ondan 2 köpügi hem almaýaryn. Şonu da maşgalam doýogarna ýaşap bilmeýär. Diýip harby gullugy tamamlan destirine harby instituta okuwa giren meýlis belledi. Ol özü ýaly başga da tanys ofitserleriň uly böleginiň serhetler açyldy. Harby kärinden el çekip, eklenç gözleginde daşary ýurtlara çykmak kararyna gelendiklerini hem sözüne oşdy. Gelinim hem her gedek telefonyna gurlaşamyzda bu kär taşlap daşary ýurda çykmagyň aladasyny etmeliligini aýdýar. Men bu käri söýüp, höwet edip saýlap aldym. Watanyma hyzmat etmekçidim. Emma häkimetleriň, prezidentiň diýingysyz boş wadalary çagalarymyň garnyny doýurmaýar. Başga alaç galmady. İlkinji mümkinçilikde maşgalam hem ýanym bilen alyp ýurdy terk etjek. Diýip meýlis sözüni jemledi. Azatlyk radiosy Türkmenistanyň Gorunmak ministrligi bilen habarlaşyp, serkerdelerin ýaşaýyş durmuş şertleri, şeýle de prezidentiň soňky çykyşyndan soň gullukçylaryň hal ýagdaýyny gowulandyrmak ugrunda haýsy anyk çäreleri durmuşy geçirmek göz öňünde tutulýandygy barada maglumat alyp bilmedi.
Galy berse-de azatlygyň habarçylary serkerdeler bilen birlikde eserleriň gulluk etmeli bolýan agyr sertleri Sultanda Gowuça meýdanlarynda we beýlik işlerde mezbur dähmetde ulanışlary barada ýygyderle habar berýärler. Mundan başga eserlere serkerdeler ýa-da gullukdaşlar tarapyndan edilýän sütömler barada ýygy-ýygydan habar berilýär. Bu sütömler netijesinde her ýyl onlarça ýaşygyt öldürilýär ýa-da maýyp bolýar.